Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdýar, Bir adam birine ýa bir jemagata, bir üýşüp durana salam berse, Essalamu aleýkum diýip, şyň derejesi kän, şyň sogaby kän diýýär. Çün äwwel başlan şy diýýär. Tarapyň agzyna we aleýkumussalam beren şy diýýär. Deslap başlanlygynyň hatyrasyna muň derejesi öwde bolýar diýýär. Äwwel başlan şi, ugran şi, tarapa Waleýkumussalam diýip, salam Allanyň ady-da. El-Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbir. Subhanallah. Allah Zülcelal aýdýar. Esselam Allanyň ady diýýär. Kim öýünçäk salam berse, dereje şoňky diýýär. Ondan çirim, diňläň, Fiş-şemailil Muhammediýe we ýebde'u men lakiýehu bis-selam. Ashaby kiram aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama sataşamyzda, mydam öýünçäk salam berjek bolardyk diýýär. Emma Pygamberimiz aleýhissalam biziň garamyz gören wagtynda Esselamu aleýkum diýerdi diýýär. Şi gezek men öňçäk salam bererin diýenmi? Eme ene sataşyp barýarkak, Esselamu aleýkum diýip. Mydam özi başlardy diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özi-ha. Ýogsa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam musulmanlar terbiýet berenden soň indi gözleşjek dahy mana? Ýok, ummatyna ders-a. Ülňi-de. Nemune-de, asyl. Menbe-de. Esselamu aleýkum diýe deslap özi aýdýanmyş-da. Deslap özi aýdýanmyş. Ol pespälçilik bilen, ol nur bilen, ol rahmat bilen, ol izzet bilen, ol şeref bilen. Ol uly terbiýet bilen, seni meni terbiýet bermek bilen. Allanyň adyny orta oklamak bilen. Allanyň rezaýatyny istemek bilen. Tekepbirligi aýyrmak bilen. Zenana bolsun, är bolsun, oglan-uşak bolsun, dost-ýar bolsun, ussat bolsun, şägirt bolsun, kim ussatrak boljak Nebiýi Ekrem aleýhissalamdan? Kim mürşiträk boljak Nebiýi Ekremden? Kim pirräk boljak? Kim ulurak bolup biljek mahlugyň içinde? Emma Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam öz salam berýärmişdik. Essalamu aleýkum diýýärmiş.